Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Halmurada hoş geldiniz. Hoş gördük Kamine. Salam hormatly yurttaşlar. Awa, Halmurada dünkü nememiz devam edeli dün. Bizim üçin ýene problema ýokdy ýöne illeşlerimiz görüp bilmän soň gönefir de bir problema bolup durýaly. Ýöne seretdik ýazga geçipdir. Bizim nememiz ýöne illeşlere görünmändir ýöne. Şu gün şol temany birazrak durnuklurak dowam edeli. Diýdik ýanky ýarym galmasyn. Indi Türkmenistanyň 99 ýyllygy boldy da geçen 27-sinde. Ya Türkiýanyň hem 100 ýyllygy boldy, ýani bir ýyldan soň bize de 100 ýyl bolmaly da. Türkiýede nähil gutlandy? Görüň, hatda ýene internetler hem oga ýetişmedi de gutlamany galdyryp bilmedi agyrlygyndan. Bizde nähil bolar, nähil geçti bu 99 ýa-da 100 ýyl diýip aýdaly. Biz hemmämiz bolup utanmalymy? Ýalňyşlarymyzdan netije çykarmalymy? Düzeltmelimi? Näme etmeli bolsa bir zatlar etmeli. Ýöne şu wagt görünüşe görä biz Türkiýeden 100 ýyl ýyzda. Halmurada şeýle bolýa. Şonuň ýaly Halmurada ýine Türkmenistanyň 99 ýyllygyny gürrüň edel soň garaşsyzlygy ýyzyndan gürrüň edele. Ýa men näme üçin garaşsyzlygy diýýän? Türkmenistany gurduk edenden soň ama garaşsyzmydyk, dälmidik meselesi bar da taýda. Şonu gürrüň etmek üçin aýtdym. Halmurada söz sizde. Sağ ol Kamine. Düýnüme bir çetin aýdyp başladyk boly. Yurttaşlar bagyşlan bizim günämizler bilmedim. Näme boldy? Ara keselli ýa Türkiýede internet çykmaýan eken. Gatken adamlar internete girenin ýa başga sebäpden bize düşünmedik. Ýöne bilinki geçýän eken any Kamine goýupdyr. Şol 30-40 minutluk başdaky eden söhbetleşigimiz goýulypdyr. Indi bugün şonu dowam etdirmekçi bolýar. Hakykatdan Türkmenistan Respublikasynyň 99 ýyl dönümi boldy. Olam 27-nji oktýabrda, 27-nji sentýabrda da bir taryhyň bir wakanyň her wakanyň öz taryhy güni bar da ýa belgisi bar. Şondan uğranyp bellenýär ýa netije çykarylýar ýa bir söhbetleşik edilýär diýsek ýa bir bayramçylyk bellenildi. Yani bizde onu her gelen yankı özünü prezident deyip adlandıryan gelmişekler ütködü otur öz erkini öz islegine göre. Ayı günü ütködüýärler, ýyly ütködüýärler, şäherliň adyny ütködüýärler, vilayetleri ütködüpdi. Bir ütködülmeýän at milletiň adyny ütködüp ýetişmediler. Galyň da etdiler bular. Enne şu taýda diýjek bolýan zadyň 99 ýyl diýilen zat bir gaty uly möhlet birinjiden. Şu döwürde enne 10 oşak bizim ilatymyz ýetişdi we çalışdy. Neselleriň näçesi şu Türkmenistany ýa Respublikany gurmak üçin zähmet çeken adamlarymyz gatken. Her bir öýde, her bir maşgalada alyp görseňiz badyr. Öz zähmeden gaýgyrmadyk, öz halky üçin, öz watany üçin, öz ýurdu üçin. Goý şol kommunistler bolsun, döwletiň başynda ýene biri bolsun, ýöne şo türkmen topragym diýip hyzmat eden, zähmet çeken, derdöken, ene biziň zähmetkeş halkymyz şoňa gowunmagy, begenmäge ýa-da şu zatlary bellemäge ýa toýlamagy haky bar diýip düşünýär. Sebäp bizde başga taryhy waka ýok. Şu Türkmenistan Respublikasynyň ýa döwletiniň düýbüniň, jemhuriýetiň düýbüni tutulan güni 27-nji oktýabr. Özüm 24-nji. Indi şuň görüp otursa, deňeşdirmek üçin bokurdogyň da ýa-da dün şol Türkiýedäki milletin edip öz yankı 100 ýyllyk ýubileyini belleşini göreňde onuň biziň türkmenlerimiz nä derejä ýetirilipdir ýa nä derejede göz güýüni haly getirilipdir diýip sonra öz-özüme berýän. Ýoksam şo Türkiýede de şu mümkin hemme zat enaýdan ýa gülaly güllükdäler. Ýöne şonda da şolar Kemal Atatürk'ün portretini alyp ene
Respublikan döreden adam şu hormatymyz şoňa uly, o şondan mären biziň taryhymyz gelýär. Jemhuriyete hormat goýýar, baş egýär. Biz öz watanymyzy gazanlyk, öz ýurdumyzda eýe çykýar diýip adamlaryň aýdyp oturan sözleri. Şu taýda men gulagyma şu türkmen halkymyz şey diýmeli diýip düşünýän kabul edýän. Şu bizinki halkynky, ol Niýazyň kamdal, Gurban Ulyň kamdal, oň dogmazanyň kamdal, ýene bir ýeriniň kamdal. Şu bütün halkyň tutuş biziň türkmen halkymyzyň ene şu jemhuriyet güni. Ýöne onu elinden aldylar da. Ýene de halkymyz ene sesini çykarman otyr. Emma Türkiýede nahil belli ýerler, ene şu ýurdun daşyna çykan 60 oturum Türkmenistanyň garajdalary ýa ýurtdaşlary gördüler, belliler, indi erti bize bir ýyldan soň 100 ýyllyk ýubileyimiz garaşýar. Näme etmeliýän sonra hemmemizin öňümizde dur. Ýene de gulagymyzy ýapyryp, ýorganyň aşagyna ýatmalym giyizgen. Gurban ul nämese şonu etsin, bize gerek geldi. Onu şon üçin şu zatlar gerek gel bolansa, men öz şahsy düşünjem, ýurdun daşyny halkymyz ejir çekip oturdy. Eger öz kanuny hak hukuklaryny talap edip bilýän halkymyz bolan bolsa, şumal bir türkmenem ýurdun daşyny talabançylyk etmezdi. Şol siziň agdaýan 51 trillion dollaryňyzy erejeli ullanyp, onuň gelecekki nesillerin fonduny Norwegiýadan 10-20 metre köp goýulyp boljakdy. Olar şumal trillion goýan bolsa, biz daha 51 trillion ýaty ýerine aşağı. Özümizden mene bir şular ýaljakdyny bir goşagyş ilat 4 milliona da ýetemde. Näil betbagçylyk bolýar. Şu 99 ýyl dönüminde men alada goýan ýa oýlanýan ýa gynanýan meseleler ýurtdaşa şundan bar. Şona aýdynym kemene. O hal burada indi men biz gutladyk da bärde. Bizim garyndaşlarymyz hem gutlady, hakykatdan hem gutladylar. Türkiýanynkine 100 ýyllygyny. Näme üçin sebäbi bu taýda okadylar, bu taýda çöregini ýýär. Bir jumhuriýetiň berýän, ýa-ni öz ýurtdaşy bolmasa da berýän mümkinçilikleri bardy jumhuriýet. Türkmenistan jumhuriýet bolan bolsa bize nähil peýdalar diýerdi. Fikret görüm. Ýa-ni hal murada yer asty baýlyklar ýa-ni 51-52 trilyona ýakyn da 50-ka ýakyn bu. Şol Cumhuriyet olan olsa yani halkın elinde olacaktı. O daşına çıkıp işleyecekti elti. O kaytan daşından gelecekti Türkmenistan'a. Katı ösen bir yer olacaktı. Biz yankı ösen diyme manisi halmırada biz böyle ki Arap milletleri elde. Yankı yatı vime nememiz yok. Biz biraz rak olsa da pikirlenip bilýän, hakyky dünýä bilen entek gatnaşymyz bar. Hakyky dünýäden goparylmadyk bir millet biz. Araplar ýalak däl, Araplar ine şu hiç önümü öndürmän ýaşap berdi. Biz hem önümü öndürerdik, hem resurslarımız bolardy. Şeyler bir ýagdaýda ýaşardy Türkmenistanda. Ýöne o bolmady, näme üçin bolmady? Ine 99 ýyl ýöne ýere geçipdir. Şonu görýäs şu gün. 99 ýylyň ýöne ýere geçendigini görýäs. Son munyň ine şu 99 ýylyň soňky 32 ýyly garaşsyz diýip nemetdiler. Bu ondan öňki ýyllaryndan has beter bolup geçdi-de. Ondan öňki ýa-ni garaşsyz däl döwrü bilen garaşsyz döwrüň ikisinden geçdi. O has erwet ýagdaýda geçdi. Bu zatlar näme üçin o şeýle boldy diýip o soramaly her bir adam. Bunu soranlar bar, o soramakçy bolanlar hem bar. Ýani adamlary şeýle bir sowatsız edipdir. Sowatsızlykdan hemme zatdan gorkar bolupdyr da ýa-da gorkmasa da şu bilmeýän olsa şonu bilemok diýmen, gorkýan diýip söz ulanyp başlapdyrlar ýyldaşlarymyz. Batı bir täsin ýagdaý. Bilmeýä, düşünmeýä, başym çykmaýa diýmeň ýerine gorkýan sözünü ulanýarlar da. Şonuň ýaly bir sowatsızlyk
görünüşi var bizim yurdumuzda. Indi näme boldy? Elimizde näme var? Hiç zat yok. Bundan soň näme boljak? Biz ýene bir möhüm bir zat var. Yer asty baýlyklarymyza bar. Onda problema yok. Ýöne biz iň esasy döwrüni gaçyrdyk-da. Bundan soň bizim häzir göz öňümizde tutýan yer asty baýlyklarymyz ýuwaşlyk bilen aýrylmagy mümkin. Sebäbi ösen ýurtlar eýýän nemeden karbon karbona değişli yanaşlardan uzaklaşýarlar. Yani yerden çıkan yanaşlardan uzaklaşýarlar. O güne geçýärler, ýene başga bir zada soň, ýene başga bir teknologiýalar ortaya çıkararlar. Bular sebäbi pikirlenip ýaşaýan milletlerde. Ýöne bizim de bu ýyllardan soň satyp baýap biljegimiz hem anyk däl. Bir zatlara geçer, o özümüz tutmana, ýene näme etmäne yeter, aşaram ýöne. Biz elimizdäki zatlaryň köpüsini ýitirdik-de. Mesele şo taýda, bunuň ýitmegine de ine Türkmenistan adynan ibarat bolmasy-da. O Cumhuriyet hem däl-de, şu wagt hiç adam däl. Şonuň üçin Türkmenistana 99 ýyl diýdik, o nämeligi belli däl. Bu nähil döwlet. Demokratik diýip dillerinde aýdýarlar. Yani demokratik diýip bir neme ýok-da, döwlet guruluşy ýok. Döwletiň içindäki bolýan bir syýasy ýagdaýda demokratiýa. Bu aýratyn bir mesele. Yani biz nähil bir döwlet, ýene hal murada biz nähil döwlet bolup geldik ýene şo neçeli 99 ýyl boýunça. Min taryhy gaty ýöne sen aýdan sözleň bilen men islemesem arazylaşmaly bolýan sebäp ol ajam bolsa şo hakykat kemin. Sebäp bizde şu mahal döwlet guruluşy SSR döwrüni alsaňam, soňky 32 ýyl alsaňam, ady bardy özü ýok döwlet bolýardy. Konstitusiýasy var, ýöne oň içindäki ýeke maddasy işlänär. Parlamenti var, onu ne düzgün var, ne tertip var, ne halk saýlýar o parlamenti. Ýokardan bellen bir adamyň islegi boýunça şu tap gelýänler. Hökümet diýilýän asla hiç açan ne halka ne parlamenti hasabat berýän adamlar. Kim olur? Näçe döwletiň baýlygyny nira çykaryp satdylar. Näçe girdiji geldi. O barada halka jinnik gali habar berýän ne bilen habar ber serişleri var, ne de hökümeti var, ne de statistika bölümleri ýa gurulmalary var. Şoň üçin döwlet men pikirimçe eger şuny köne kuwat bilen deňeşdirmeli bolsa talaňçylyň elinde, garakçylyň elinde. Alın alınky, eline wezipe emeliýatan şonuň kowulýança men biralayım galan halk bilen işim ýok diýip holtumuna urup soňundan ýa gaçyp gidýärler ýa da tutup öz ömrüni odan nepede tamamlaýar ýaşalar ýaly ýerde. Ýöne şonda da beýlekilere göreldi däl şolaň düşüngüni. Ýoksa niýat döwründen bäri şo niýatyň öz döwlet başyny bir kanun oturan ýyllaryny alsak 90-njy ýyldan ta 2006-njy ýylyň ahyryna çelli şol 14 ýylda oň çalışan ýokary wezipeli ýa-ni minister wezipesi ýa vice premier ýa şoňa meňdeşli vilayet häkimleri yerli häkimler hasaplamaňdydy. Yüzlerçe adam, yüzlerçe belki muňa da ýetýänler sany. Olar 6 aylyk minister diýerdiler. 6 ay ýetirmän aýry. 6 ay syna bilen işe berlerdi. Resmi ýagdaýda. O näil beýle bolup berýär kemin. Aslında ýalzatda şumar Ýewropada haýsy minister işe berlerni sen 6 ay syna bilen işe alýany belliýär. Ýok. Ol 6 ay diýip alýardan soň kowup goýberýär. Yerine ýa-şoň orunmasary ýa-şoň aýagyny kowlap oturan bir ýerine ýetirýär. Şeýtdir adamlar birek satmagy, birek ýeňsesinden ine şolar ýaly hereket etmäge mejbur edýär şo sistemi. Onu paraxorluk ýa-ni terekkeşligen bir gapdalyny neşe edip milleti sanyny çykardylar bular. Sovet zamanynda ine partiýa biziň
o yol kompartiya öňde görjegimiz ors milleti bizim ulu doganymyz, ulu agamyz. O ine şular ýaly siýasat bilen Türkmeni ýere sokdular. Biz öz taryhymyz bilen däl. Hiç bolmana şol ýanky aýdaly şu geçen asyrda 18-nji asyra diýen. Ol ýanky şol bir Xiwa söwüşi bar, Göktepe uruşy bar. Şu zatlar barady. Biz kelam agy zat bilen däl. Yoksa menem şol gyzlar batdan Aşgabada kän gatnadım. Çağalykdan başlap şu ýigit çykýançy. Bir şol dädem paky bilen gidemdi. Aýa dokardy Göktepeňden şo galandan. Onu da biz düşünmedik näme. Çok galan biz üçin nahil mukaddes Türkmen üçin. Niçe müň adamyň ganynyň şu taýda toprakda dökülenligi barady. Kelam agy hiç ýerde men eşitmedim. Te ular biri çykýança, soňra da şol üzlen saklam o taýdan bu taýdan ýanky tarihi kitaplardan eşiten bolmasa bir adam aýdyp bilmedi şol Göktepeň azy tarihi. Men eşitmem. Diýmek şu da göp halkymyzyň gizlep sakladyr. Bilmesin Türkmen öz tarihini. Öz jellatyny el çarptyrdylar ýa ene şulara hyzmat etdirdiler. Ýaşasyn beýik orus halky diýip. Ene olara ýaşap gör, bize mene 150 ýyla golay wagt bärini gulçulukdan çykyp bilmänýär. Ene Türkmen ykbaly. Onsoň ol 99 ýyl şoň içinde ütgen zat ýok. Ýanky Ors imperializminden soň olar Orsiýetde ýanky häkimet çalyşdy, padşahyny ýykdylar, ýerine o geldi, menşewik geldi, bolşewik geldi, bir-birini gyrdylar, beýle halklary gyrdylar, Ukrainalary gyrdylar, gazaklary gyrdylar, türkmenleri gyrdylar, guýular häzir hem dolup ýaty. Şol sen basmaçy diýip ýa baý ýeme kulak diýip ene guýa gapgyrlan maşgalasy bilen türkmenler. Bar, bilýän men, ene matam gurun berer. Ene onun 99 ýyly şeýdip geçdi, 73 ýyly Sowet häkimetini. Innem 32 ýyllar ine özün Türkmen diýip atlandyrýan. Pasportyny, ýöne Türkmeniň bir haýyny ýa bir dönügi, watan dönügi, halk dönügi bolan adamlar ine 32 ýyl bäri häkimet başyny otýarlar. Halkym şulara hiç ýyl reaksiýa bildirenok. Ya bildiresi gelene, ya da bildirenek ay bolýa maňa degen meseler bolýa diýip öz gününe ýaşap. Onuň men haýran galýar. Dünýäň gün hany şol gepleşikde dinledim kemen. Bagyşla o Italiýanam bolsa. Şol özbek tarihçilari gurrun Mariýaly Göktepe galasy bar edi. Şeýle meşhur bolan Türkmen halky bar diýip bütün Orta Aziýa, bütün dünýä ma'lum bolan türkmenler diýip aýdyp ötdi. Oşo türkmenleriň ene şo söwüşen gününden nar 150 ýyla ma geçenok. Nirasinde men nesilleri. Bara Göktepe dura ýerinde. Ya şol adamlaryň nesilleri bara, näme üçin şu bolýan bir adalatlygy ýa şu jenaýetlere göz ýumýarlar. Men şoňa düşünüp bilemem. Näme üçin? Kim beripdir ona urusga 91-nji ýylda şol ýemede mitingde menen bardym Göktepe galasyny sadaka berilen 10-njy ýanwarda. Şondan soň Niyaz dowam etdirdi şonu öz adyny mescit gurduryp Saparmurat Türkmen maşyn mescidi diýip şehitleň sünküniň üstüne özüne mescit salyrdy. Ona da garşy çykmady şo halk. Soňra 14-nji ýylda Gurbanyguly alyp şu halkın ýanky hatyra gününi 10-njy ýanwar aýryp getirip onyny 6-njy oktýabry Aşgabatyň ýer titremesine dakyp goýdy. 40-njy ýyl. Kime gerek ol? Näme üçin edil? O yer titreme olum tragediýa, ýöne ol tebii tragediýa. Ol bolun zat biz oňa öňüne alyp biljekler. Ýöne Göktepe galasynyň hatyra güni. Ol müňlerçe adamlaryň ol şehit bolan gahrymanlaryň toprağa ol şo tat barıp ziyaret etmek ýa aýa dokap gaýtmak ýa şolaň hatyrasyny tutmak bu Türkmen üçin men mertebe diýip düşünýär. Şonu elinden aldy Gurbanyguly. Ýene de şo halk sesini çykarmady. Ne Göktepeli, ne Ahally, ne Beýlekisi, ne Bäş welaýet. Bolmadyk ya. Sesini çykaranaklar. O näme üçin onuň 6-njy oktýabrda bellemeli. Ol 10-njy oktýabr ýanwarda gyrılan halkyň hatyrasyny. Ne? Şonu eýeli edilmänden soň gel ine getirip ine bir garaşsyzlyk gününem ýa respublikan döredilen gününem 27-nji oktýabr alyp 27-nji sentýabra geçirir. Sebäp halk sesini çykaranak. Ine edebilişi şol.
Men şeýle düşünýän. Şu zatlar. Men gysga saýsam şeýlere, ol 99 ýylly bizim gören zadymyzam ýok, gazanan zadymyzam ýok. Bir azazyk şol döwür goşokluk boldy, adamlar okumagy, bilim almagy mümkinçilik berildi. Olam deňdel ors mekdeplerine bilim has ýokary boldy, türkmen mekteplerine berilýän bilimdir. Ýöne şonu da ýanky bir talanty bar ýigitler, gyýdylar, özüni alyp çykdylar. Biraz dünýä garaýşy giňeldi. Gidip başga döwletlerde, ýurtlarda okanlar bar, Soýuz respublikalaryny. Ine şeýdip biraz türkmen aňy düşünjesi giňişläp başlandy. Meni SSR ýykyldy, Niýaz geldi. Olam görüp otyrym, taryhy subutnamy bar. Kemine men aýtsam ýalan aýdýam kady. Öz aýtdy. 9 klas bilim ýeterlikdi. Şon parlamentde şunu karar kabul ettiler. Oğlanla 9 klas okuman, gyýdlara olam gerek geldi. Bayram Sahatov ministri vardı, Nuri Bayram Sahatov. Şo döwür. Bilim ministri. Ine şoň diýen sözler. Ondan bu halkdan soň nerden ilmli bilimli ýaşlar ýetişsin? Ne 32 ýyllar biz şonu günümüz şu ýene de bizim bir adalatsa tarap bir ymtylan ýerimiz bar bolmagy şemeli. Indi şuun kugun ýurdun daşyna çykan ýaşlardan ine ýurdun gelejegini täze Türkmenistan gorujular düzelipdir. Ne bir begenlerce faktor şol. Geçmişde men ýagtylyk göremem. Diňe ezilip geldik. Haýsam bolsa bir formada. Dil ucundan ana şolon gurleşýäli döwlet adam üçindir diýen lozunglar o zaman bardy şol. Biz kommunizmi gurýar, 80-nji ýylda kommunizm boljak diýip. Han bolan zatlar hiç zat ýok. Ol Niýazyň altyn asyr ýaly. Ya Gurban ulyň döwlet adam üçindir diýen ýalan şygarlary ýa lozunglar. Şoňa alınıp gezdik. Türkmenim şeýle bir ynanjyň sady, ene millet kim näme diýse, şoňa onuň laýtyda ýol başçylar. Gowzat dälekende şu sada bolmak. Ýok, gowdalek, düýgünden gowdal. Biz bilimli ilimli bolup öz hakykyny talap edeniň gowsy ýok. Ya kimin goşgusy bardy halmyrada sada bolsun oğluňyz, gyzyňyz diýip Berdinazar Kerbebaş oňmy? Ýok, Berdinazar Hudaý Nazar diýjekdim o. Olam ýeme, Niýazyň ýeme kasamyny ýazan şol. Eger men ikili getsem elim bolsun, aýak bolsun. Yani kayağından özü diýini, öz kasamy özüm tutdum. Ýön, şol. Yani kaydan. Ne sada bolsun diýip. Sada boldu gördük. Milleti ýok etdiler diýen ýaly. Ýagdaý bar şu aýtýarmyzda. Şeýle ýöne halmyrada biz indi ilkinjiler de soňky 3-4 ýyldan bäri gurrun edýän hemme zat anykmy, jikmejik, konstruktiw we hemme düşünükli, hemme açyk ýagdaýda gurrun edip gelýän. Ýa adamlar hökmünde ýa-da bir gurama hökmünde diýeli hatda. Ýa biz nämämizde adama bagly ýeri ýok, guramalar görünüşinde işläp gelýär-de, ýa 2 ýyldan bäri şeýle. Indi biz o diýmek geçmişimizdäki kemçilikleri ve bize edilen zatları bilýän bolsak, biz bu zatları düzeltmek üçin aýdýas, dogry dälmi? Düzeltmesek, düzeltmejek bolsak, bu zatlar aýtmaň, gerek ýeri ýok, ýa-da gury ýere nalanyp oturanyň peýdasy ýok-da. Ýöne biz bunu düzeltjek bolup aýdýas. Bunu düzeltmek üçin hem o köpçüligiň habary bolmaly. Birinciden o geçmişi bilmeli. İkinciden hem şunu düzeltjek bolýan bir guramalaryň, pikiriň, aklyň bardygyny görmeli. Ondan soň jemgyýet açylýar. Ýöne bular näme edip geldi şu wagtda çelli. Watan programmasy bardy. 30 ýyldan bäri üýtgemeýän watan programmasy bar. Diňe ösüp barýar, gidip barýar, demedip barýar diýip propagandalar ýöretdiler de. Halka ziyanlı zatlaryň hemmesini peýdal edip düşündirýärler. Mysal üçin Türkmenistanyň dolandyrşygyny özgertmek üçin mi diýdi? Ýok, dolandyrşy diýmepdi. Etraplar birikdirdi halmyrada geçen ýyl.
Şo taýda Türkmenistany özgertmek üçin diýen ýaly bir manyda bir neme ulandy da. Türkmenistany özgertmek üçin etraplary birleşdirdiler. Nirede görkezipdir, ýazylypdyr etraplaryň o birleşen wagty özgerýändigini. Ben bu taýda nämen gördüm? Ykdysat tarapdan kiçelýändigini gördüm. Şu manysy şol. Halkyň sanynyň azalýandygyny gördüm. Etraplaryň birleşmesinde. Başka nemesi yok, sebebi yok bunun. Adam sany azalýar, ykdysat etkiçelýär. Şonuň üçin hem etraplary birleşdirmek mecburiýetinde. Ne bolýar? O bu şäherlerine de töläre pulu yok, islegem yok. O şoň üçin birleşdir. Olaňam sanyny kemer diýerdi. O niýasyň öz döwrüne akly keselhanalary ýapyp müňlerçe lukmany işsiz goýarlar. Ana şolar ýalmasal bilen. Hmm. O şeýle. Indi biz bunu 100 ýylymyza gat erwet geçdi. İlleşler bunu hemmemiz kabul etmemiz gerekli. Biz kabul edenimiz için 3-4 ýyldan bäri çykyp gurrun edýäs-de. Ýa-ni näme diýerler? Sapara, samimy bolmaly diýär-de. Biz samimy boynumuza alýas, o Türkmenistanyň 99 ýa-da öňümüzdäki ýyly 100 bolýar-da. O 100 ýyly o elden gitdi. O ýok ýaly. Ýokluğun bir ýana diňe ziýan, birgiden travmalar bilen dolu. Geljegi ýok şu wagt milletiň. Indi biz bunu düzeltmek mecburiyetinde diňe ýa-ni biz diýänim o Almyrada ikimiz gözüňimize tutamak şu zada düşünýän, o gelecek isleýän Türkmenistanyň içinde ýaşaýan ähli adama değişli bu zat. O düzeltmek mecburiyetinde. Jogapkärleri jenayata çekmek mecburiyetinde. Indi Halmyrada dünem o aýtdym, ýene de gaýtalaýyn sebäbi sapara bilen çykyş neme diýärse taýinlaýarsa neme boýunça. Saparanyň bir aýdan nemesi vardı. Ine akılga dağın Türkmenistan'da değildi de. Yine şu o gadağın çılığın arasından ine çıkıp o düzeltmek gerekli. Näçe yüzlerçe adam çıktı. Fikirlerini aýtdy. O diýmek gadağın däl eken sözde. O ynandyrıp bilipdirler gadağındygyna. Ýurdun içinde de gatgan üýtgeşmeler bolup dur. Bunu hemmekmem aňya, duýýaram. Üýtgeşmäniň boljakdygyna garaşýar köpçülik. Yani akıl gadağançılığı ortadan ayrılýar da. Ýöne biz sapara bilen şu gadağan edilen döwründäki bolan zatlaryň gurrun edersen hemçin gadağan boldy. Gadağan bolanda nämeler boldy diýip gurrun eders. Şeýlerek umumy aýdylmaly bolsa. Yo, gaty dogry pikir ol. Biz şu geçmişi hökmen gündeme çıkarmaly, aýtmaly nämeler boldy. Aýdyp motiv. Näme üçin şonu edýär? Gelecekde gaýtalanmalyk üçin şu goýberilen ýalňyşlyklaryň ýa edilen jenayetler. Şolary ýol halkyň ýol bermediligi üçin biz onu aýdyp otur. Biz şu ýoly geçdik. Ene maňlaýymyzda näçe gezek uruldy, ýa-ni şular ýaly güne düşdik. Siz bir şoňa düşmäň, şoň başga ýollaryň aktaryň, ilimiň, bilimiň güýji bilen ene şonu aýdyp otur. Ene sen akyl meselesine geldin. Elbetde olar şu ilkinji nowatda akyly çüýretdiler ýa akyly ýok etdiler. O akylsyz benne bir sähne gezip berer. Ne bir hiç taýda ýarajak geldi. Ne öz hakykyny çykyp biljek, ne goňşusyna, ne de gonarnasyna, ne döwletine, ne milletine. Ol bir öňüne berilen iými tiýip, o şu bir günüm hoş günüm diýip ýaşap beren adam ertek günüm ýene delege edip ýatdy. Näme boljagyny belli de. Ne akılsız adamın ne durmuşu şol. Akıllı adam ilk karşımdan yatyap, oýlanyp, pikirlenip, ertimen ne şu zatlar planlaşdyrýan, şu zatlar etmeli, şu zatlar ýola goýmaly, ne şu adamlar bilen işleşmeli, ne plan ýeri ýazmaly, plan ýerde ne habarlaşmaly ýa ýygnyk geçirmeli. Diýe düşünür şeýşin. Ine şol akıllı adam öňe zady planlaşdyryp hareket edýär. Elbette hemme zady bolmadan şu ýöne onu zady plana goýan bolsa kellesine, kalbyna, bilimi boýunça şoň 9 hökmen ýerine ýetse görünüp durdy.
ihlas bilen yapışylsa. Bizde bolsa ertekine ınam yok adamlarda. Şu ilk akşamdan yatya erteki kazanacak çöreği gaýgy. İnniki ayda çağılıp näme yer diye. Düşen okuçusuna düşülür ýaly ine ınam yok en atasyna näme boljak erteki gün en atasyna da ınam yok ertesi gün nädip bular nerden kazanç etmeli ya nerede özün bejertmeli nerden pul tapmaly nerden ýymit tapmaly ine bilen bar aladasy şol bular döwletli mesele ya bir aýdyl bir ýa-ni şular ýa bir giň düşünjeli meseleleri girişmäge bularda wagtym islegi ýok diýmen, wagt ýok, onsoň düşünje ýok. Şo düşünjeni çykaryp aýyrdylar, gopardylar, oturduk. Sen arkaýyn öýüňde ýat, ene hökümet aladan edýär. Ana şol ýerden çykyp duran ýarasy baýlyklar kiminki diýsen hökümetiniňki diýär. Hökümet kim? Bulan düşünjesini hana gurban guly ýa ozalym niýaz. Şol halkdan düşünen aklar, özleriniň şo dady eýedigini. Şu zatların özünün kıdığını halk hasap eden. Hep şu düşünceni çıkarıptırlar. Hep şahsı eyeçilik yok Türkmenistan'da. Şu nıhtap aydiya da sapara sen aydiya. Şu yer eyeçilik ondan şu adamda şu özünün şu toprağın eyesi diyilen duyduğunu yoruyor. Şu toprağın şu nesilden nesile oğlu, astığı, çoğuluğa şey edip geçip gidiyor. Ondan ona el olacak hükümet tapılmaz ya bolmaz. Yine Avrupa'da şey edip bir aşağı verir. Sen birinin tokoyuna bir çöp alıbilen ak verirse. Hepsinin öyle eyesi var. Bizde orada hem mecinin eyesi hükümetim kim? Hani şu hakimetin başın garlav oturup cenayetkar topar. Ýup aýrypdyrlar beýnesinden adamdan şu şahsy emlägiň bolmalygy bar. Jaýny ýetlerlerin sesini çykarman otylar. Ýoksa biziň iň aýdaly Türkmenistanyň iň bir ösen gatlyk diýelim ýa bir guruply gatlyk diýelim ýa düşünjeli gatlyk diýelim. Aşgabat bu şoňta göregi. Paýtagtda. SSR zamanı. Ine şolun öýüniň men pikir edýän şu Aşgabatlylaryň bir 20-30 min hocalygyny buldozer bilen sürüp taşladyny ýa. Kim çykdy öz hakkı hukugyny ýa öz şahsy emlägini goramak üçin? Kim talap etdi? Hiç kim. Sesini çykarma, öýüniň içinden şol şypyryny tahtasyny agajy gojany alyp gitdiler. Nerelerde meslen tutdu Allah bilsin, olum belli de. Ýöne şahsy emlägi el urda. İstedigiçe. Şoňa garşy duran halk bolmady. Sonra görsep halktan ses çıkana, soň halkyň ýanky ýetişen gyýylaryny daşary ýurtlary $50.000 satmalyp perman çykardan ýa. Yalan mı? Hakikat. Näme üçin biz gyýylarny daşary ýurtdan mugut berýär? Şular $50.000 satmaly şu pulun tölesinler alyp gitsinler dip perman çykardy ýa. Näçinji ýylda çykardy bunu? Men sana aýdyp beren, häzir ýalňyşmasam, şunu 97-nji 98-nji ýylda çykardy. Şo döwür ýa-ni türkmen gyýylary türkü durmuşa çykmaga başladylar ýa araplar gelip ýa-ni akidip başladylar nire akidilenen belli der samalyotlar. Ondan şolary şo mugut gitmesen $50.000 emmi goýdy şolary salgyt goýdy. Mene gyýy salgydy şol niýasyň belli. En atasy der. Niýaz. Mene gyrnak däl onda kim şodur? Ya şolun en atasy kim? Ne sonra kendir kemeni ýöne jogap ýok. Täp şolun hemme zatyň aňyrsynda günäkar ýene de biziň halkymyz bolup durdy. Halk öz diýen tutýan bolsa ýa aýdyl şu mahar tarih öwrüşik edip bolýan bolsa şu kartinany göz öňüne getiril 150 ýyl aňryk geçeli. Ondan şunu ýazyp Gurban ogly üçüdi gujoklaşyp oturanydy. Bir gün şolar tahtda oturarmy? Şu halkyň şu düşünjesi bilen, şu döwürki halk bilen. Ýok, ýeriň teýine sokarlar. Özleri de tohum tiýji bilen. Ýöne bu gün halkymyz erksiz. Bir jansyz göwre ýaly men gaýran alýar. Ondan ýurdun içi bu döwletler dälhany, men görüp gören adam dälhany. Kim näme edip belli däl. Jogap beren akly hiç bir zat. Özlerim düşünen akly. Yo döwlet ýok, halmyrada näme ine Birleşen Milletler'de Vatikan rezolýusiýa geçdi-de soňky 3-4 ýylyň içinde. İzarlap gelýär. Şu rezolýusiýalaryň hiç birine de Türkmenistan gatnaşanok, ýa-ni ses berilişe gatnaşanok. Kabul edenok, garşan çykanok, ýene näme de däl. Ýok. Diýmek
bu yurt yok ine. Birleşen Milletler'de de yokluğunu görkezýärdi. Şo taýda da o subut edip berýär. Sen näme üçin ýok diýip sorasaň, men neutral bir tarap döwlet diýe. O bir taraplygy bular 95-nji ýylda satyn aldylar. Wagt ýurtdaşlar, siz hiç tatdan bir habar pilin ulugyny uklap bersin. Şo Türkmenistanyň wagon Türkmen nepis harlarda aşarly. Şo oturun Birleşen Milletler Guramasyna şo döwür oturan diplomatlary silalamak üçin. Ya şolara hödür kerem etmek üçin. Olam ýa näme wizyatka diýelim ya başga da diýýär. Para Şol bolýar o. Son şeýdip şoň esasyny berdiler. Bir taraplyk. O bir taraplyk bollugy mol. Gatnaşanaga hiç bir zat gaty dogry belläp geçdi. Onsoň şuňky bu dünýäde bolup duran wakalar görende Birleşen Milletler Guramasyny ýa şo guraman aýyrmaly. Men pikirim düýbünden aýyrmadan urmaly ýa-da şoň ustabyny täze maddalary ýerizmeli. Sebäp ol uruş motoruny ikinji jahan uruş motoruny döredilen koalisiýa ýa-ni şo 6 döwletiň gurany ýemesi Birleşen Milletler Guramasynyň düýbüni tutujuly. Şonuň her birini veto haky bar. Ýani şo beşiti ne razy bolup bir zat el galdyrsa 6-njy ýok bolan akdyda boldy şol geçen. Ene 6 mire mene orsiýet. Oňa ýagdaýyny görüp oturýarsyň. Bir daha 150 ýyllap agylyk edip motor şuň bütün öňkü Sowet Respublikalarynyň üstünden hana inni Ukraina nähil ejer jebir görkezip oty. Nähil wagşylyklar edip otylar o taýda. Inne mana aýdyp otylar Hamasy dolu gollap otyr. Eýranyň üstü bilen ýa Eýranyň kömegi bilen. Ine ola mene şol veto sesiýetiniň biri gerekmi bize şol? Owa halmyrada dogry aýtdyňyz. Bu Birleşen Milletlerden öň Ýurtlaryň Ligasy diýip bir gurama bardy. Ýurtlaryň Ligasy ortadan aýryldy, onuň ýerine Birleşen Milletler geldi. Indi Birleşen Milletler döwründe o hakykatdan hem dogry işler edendir. Şeýle bir zat barda, günümüz has global näme öwrildi. Guruluş öwrildi de dünýä öňküsinden has global. Birleşen Milletler hem şonu garşylap bilen ýa-ni her ýurt öz yerli siýasatyny ýöredýär şo taýda. Bu eýle bolmaly däl. Şo taýda bir üýüşen ýurtlar ýa-ni özleriniň global pozisiýasyny näme ýöretmeli. Ine şoňa gelmeli. Täze bir näme gerek. Düzgün. Täze düzgün gerek dünýä üçin. Gaty dogry aýtdyň kemen. Indi biz 20-nji asyrda ýaşap ýörüz. Bir topar zatlar üýtgede 20-nji asyrdan. Bir ýerde şumal bir zat kopsa ýa başlasa, ene 10 sekundda bütün dünýä ýa aýan edilýär internetiň üstü bilen. Birleşen Milletler Guramasy ýylýanym bir agyr ýük bolup durdy. Bir topar ýerde. Bu gitmäge halklara, döwletlere, milletlere ýol beren ýa bökdönüp dur, ýa saklap dur bir topar ýerde. Özlerim bilenat ämedýän. Men kän gatnaşdym ýa ýerdim içinden gördüm şo guramany. O gören adam bolamsaň aýdaýyn. Ol bir garynja hyny ýaly. Adamlar şu eýle beýle gatnap durur da hemen içinde gidip ýatan ofis oň içinde görüp 1000-mi 2000-mi komnat barmy, zarlar bar. O tüýler ýygnak eden bolýaly, beýden bolýaly, nahary ýalar, gat-petek gatna diýerler, eýlek beýlek. Şo bir ýeme belka diýen bir haýwan ma ýemäň içinde aýlanpdy, boşuna. Hiç olmayan elektrik enerji önürse de peýda bolupdy. Ine benim Birleşen Milletler Guramasynyň soňky 10 ýyllyklarda edýän işi şol. Sebäp dünýäde näçe ýerde howply ýagdaý döredi, näçe ýerde şular ýaly olan bir kesitli karary gerek boldy. Hiç kim kabul etmedi. Indi tarap goýulyp bar oň içinde de. İki lagere bölündiler. Amerika bilen ýa-ni günmat döwletler bir tarapda, demokratik döwletler bilen ýa şo ösüş tarapyny akylabilen. Ine Xitay, Orsiýet, Eýran ýa beýleki bir topar ýene-de bar ady tutulmaly ýa tutulmaz Arap döwletler bular başga tarapda.
Olar şu bir tarap bir karar kabul etmeli orta çıkarsa taslamany beýleki tarap şu taslamany aýra bir kabul edem zat. Hatta şu 5 döwlet gollarına da ene Howpsuzlyk Genel Şurasyna bir döwlet ýokdy ya gitdi. Ya Hytaý ýokdy ya Orsiýet ýokdy ya Amerika ýokdy, tapawut ýok ya Fransiýa. Ene şeydi ben mene bir milletle guramasının işi saklanıyor. Bu guramanı täzeden işläp düzmeli. Benim pikirim şol. Aýryp şol ligan täzeden dikiltmeli ya Birleşen Milletler Guramasının strukturasyny we ýa ustawyny ütketmeli bolýar. Reforma gerek de garaz buna. Ulu bir reforma gerek. Awo. Seret bilen eden oýnuny SSR ýykylandan soň indi şol taýda näme Orsiýada oturmaly. Ukraina oturmaly şol. Ma. Şol Naşy Respublikasy atnap kimin şo taýda eýelik etmeli barada ya şo taýda veto sesine etmeli barada gurrun edil. Ýok. Hiç kim razylyk berene. Men näde? Ene şo taýda men SSR'in ornuna oturjak. SSR'in hemme şol öňkü bergileriniň algylaryna men özüm üzülşek diýip ene Orsiýadyň çykaran karary şol. Ýok SSR'de berer ýaly. Algysy var. Her bir döwletde ilçikana territoriýalaryň, jaýlaryny, mülklerini hesaplandy. Milyard olurça belki yüzlerce milyard dolar. Hemme jygyny Orsiýet öz adyna geçirdi. Türkmenistanyň paýyny biz türkmenlerdi. Men şunu soradym, näçe gedek bu Azatlyk radiosuna da çykjak. Hani bize yeten paý, ýoksa biziň paýymyz bar ya şo taýda. Akly baýlygymyz soru wagtlar ýerine näme berildi biz? Onu sorayan halk ýokda. Bolan bolsa Ataçary Pahir bollar. Talap etdi Orsiýadyň bokurdagyndan tutdy. Ene şol 90-njy ýylda çykarylan üçin gaz üçin 3 milyard dolar aldy. Ýeň zat şo 90-njy ýylyň 91-de getirdiler. Türkmenistan 3 milyard dolar, o da dolaryň ýüzüni görmedik Türkmenistan birden ine 3 milyard dolar aldy. Onam niýaz gylyny ütketme, şo durşuny halkyň öňüne çykyp utanman aýdy 91-iň ahyryny 92-iň başyny atdy. Aýdy men şunu şu pullydy, ätiýaçly durar ýal dargama diýär, öz hasabymda goýjakdy. Şahsy hasabym. Ene Germania Deutsche Bank'ın niýasyň adyny 3 milyard dolar 92-nji ýylda açyldy. Şo taýdan hem kem akyllygyny bilip bolýar hani. Bana şu zatları soran, şu zatları innen, şu zatların talapını eden halkımız yok bak eminim. O iki adam aynen yeterlik değil. Yani şu pullar, şu devir Türkmenistan'ı 3 milyard dolar gör bak näçe keselhany gurup boljakdy. Yüzlerçe min bir wagt ölen yurttaşlarymyzyň ömrüni halas edip boljakdy çağılan esasan. Tuberkuloz kesel dermansız anda halklar. Müňlerçe maňa ýazylardy gelerdi bilýär çykyş etmiş zatda var. Ýöne halk etmejek bolandan soň o çölüň içinde bir adamyň gykyllygy bolup galýady. Kim esdiýär, kim diňli, kim netije çykyr. Hemmejek en gitdi altyn asara tarap. Altın asırda da gölel soru berýärdiler ýöne. Onam bermediler. Yo, ağladılar o taýda. Mercedes berjek diýip. Hani Halmurada gurrunny etdik bunu. Isleseňiz o jemläbem bilers. bolar jemlemeli bolsa jemläp yurttaşlar birde aýtjak bolýar. Şol 99 ýylyň dowamyny hakykatdan watan üçin, halk üçin, toprak üçin janyny pida eden, şehit bolan uruş ýyllaryna gahrymanlyk görkezden soňky ýyllarda o ak yürekden çağalary terbiýe bilim beren mugallimler beýlekile bardy. Şo nesiller men bilýän görem saň aýdýar. Ene şolaň ruhy şat bolmak üçin, şolaň dähmediniň bir derek bir sarpa ýetip gitmezligi üçin biziň şol öz ýanky jemhuriýetimizde eýe çykmaklygymyz zarur. Serediň ene Türkiýede ýaşap beren ýurtdaşlarym şol halkyň edip begenişini, öz baýdagyny, öz durumunu, respublikasyny bize gowernara zat galmady. O baýdagy ma özü goltuklap geldi. Niýasyň baýdagy. Menne görýänlerdiň hiç ýerde ne ýeňsemde ne elimde, ne baýdagyny ne puluny. Hep o halkyň oňlan zatlary däl. Halktan gelmedik, çykmadyk, oňlanmadyklary men näme üçin öz elime alay.
Ine şu düşünce bilen biz öz täze Türkmenistany gurup, nähili terde dolanyrmaly bolsa öz aramızda halk bolup net maslahatlaşyp parlamentine, hökümetine, daşary ýurtdan spesialistler, bilermeler çağırıp getirmeli. Üýtgetmeli, düýüp götür Türkmenistan. Ine şonu biz bir netije ýetip biler. Şonu biz toprağımızın ähli baýlygynyň eýesi bolup biler. Ondan bärde ýok. Biz ben näçe gezek aýtdym, ýene bir gezek gaýtalar. Biz ajala buyurulan millet. Bizde hiç status ýok, diňe territoriýa bar, ady Türkmenistan. Olam ene kim alsa ene şoňa baraýmagym az wagt galy diýip düşünen. Eger şu zatdyň öňüni halk bolup almasak. Täp Gurbanyňly neberesi bilen ol düýnüm gaçyp gitjek mümkinçilik bolsa goýberýän nälerler de hojaýlary. Olar o toprağa mereka, o millete mo halka mereka. Alcağına uğurlacağına uğurladı. Hani yazmıklar gitti. Kim solardan sonra ediyor şu ülkü. Hani yaşab otuyla. Afterede pülpüllep, Germaniyada. Oğlum gıydım, aftıklarım, çoğuluklarım. Kim solardan hatabat soruyor. Halk sizin adınız aşol, sizin emleniz, sizin baylığınız. Hiç kime gerek yok. Yani bu solatları eye çıkmalı, çıkacak bolup yola düştük. Kim ınansın, kim ınanmasın, kim gelip koşulsun, koşulmasın. Bizde yani yeterlik güýç bar, Türkmenistany täzeden özgördük gurmagy. Täze Türkmenistan gurjak ýaşlar bar hem. Şona aýdýan. Başa men şu gün goşak zadym ýok. Ýene bir gezek Türkiýanyň halkyny, milletini, jemhuriýeti bilen, respublika statusy bilen, 100 ýyllyk ýübileý bilen ak ýürekden öz adyndan naşgalanyny gutlaýan. Tamam. No, sağ olun Halmurad. İyileşler sağ olun. Yine de görüşeceğiz.